Gurlay bir zatlar 3 ýylyň içinde bir gezek bir alleýa çykdyk bolýar, onu da klassdaşmaýar bolup oturýarsyň o ýanymda. Näme urlaýan, gurlaşyp zatlamak öýde gurlaşýar. Bärde prosto sessizlikden diň jalýar düşünýär. Lezzet alýarmyşym. Seret olara nähir bagtly. Sen näet bilýän bolan bagtlygy? Olar şu taýan seret oturandan bir de bagtlylar ýetýär. Seret buluşan varşlarına seret. Sen ne için şolar ýaly etkilen ok? Ne edip eline tutuyorsun o? Men o gıysan o? Men onu diyem ok. İkimiz hakda itken. Ha. Böyle o zatlar hiçle. Komşuymuzdan alan gazan hocamız entegim öýde dur 3 ýyl boldy. Entegim soran oklar alan oklar ýatdan çykardylar itken. Adamdan soň kudur bir şey ýatlar ýok. Hayran galaýmyn o. Seret. Sen bana ejim bilen kakyn getirkiden 3 ýyl boldy ha. Akitmeýärler hem öýden oklar ýatlaryndan çykartdylar mı?